Salam vatandaşlar, salam Halmurada Sapara Kemine, Aydın ve Beyleki içinlik taşınnak okav işlep yoran ähli vatandaşlarımız hemmeňde salam. Men şu çıkışımı Süleyman Can'ı bağışlayan hem de Türkmenistan'ın häzirki prezident sumogy Gurbanogly Berdimuhammedowa ýüzlenýän. Gurbanogly Berdimuhammedow şu Dursunbaýew Süleymanyň meselesini dogry ýagdaýda primoy efirde Watan habarlar gepleşiginde dogry we düzgün ýagdaýda şoň suduny hemme zadyny primoy efire goýmagy sizden bütün studentler bolup talap etýär. Şu taýda sizden ýene-de bir talap etjek zadymyz bar. Olam şol Yankı sport mektebi Süleyman Can'ın okap ýören Okan sport mektebinin adyny Tursunbaýew Süleyman adynaky bolsun dip şonu sizden talap etýäs. Sebäbi Tursunbaýew Süleyman jigimiz biziň türkmeniň edermen mert Gahryman geleceğimde ýagtylyk berip biljek. Mert ähli türkmenlerden mert bolup çykan türkmen ýigdimiz onuň nähakkany ýerde ýatmasyn hemde biz şonu bütün studentler bolup sizden talap etýäs. Şu mekdebiň adyny Tursunbaýew Süleymanyň adynaky ýürüteleşdirýän sport mekdebi bolsun. Ondan daşary Türkmenistan prezidentiniň ýanyna hukuk goraýjy edaralarynyň işleriniň meseleleri boýunça raýatlaryň ýüz tutmalarynyň garamak baradaky döwlet topary beýtgaç aýdanda prezident komissiýasy size ýüzlenýän. Dogry durs ýagdaýda çözülmeli şu mesele şonu günäsiz adamlaryň ýerine günäsiz adamlary bassaňyz ya günäsiz adamlara eziýet berseňiz, günäsiz adamlara günä ýükleseňiz, kak обычно siziň edäjek işiňiz bolan üçin şu mesele öz nemäňde alyp, şu meseleni dogry we durs çözmeňizi sizden şu taýda häzir usny ýagdaýda talap etýäs. Gerek bolsa resmi ýagdaýda size ýazyp uradars. Gurbanogly Berdimuhammedow şu sagaty görýärmiň ekranda duran. Şu sagaty görýärmiň. Ine şu sagat nämäni aňlatýar? Men ýürüte goýdum şu sagaty. Sen wagtyň gaty juda az galanlar. Biz bilip otyrys, eşitip otyrys, ýüregimizden duýup otyrys, käbir gelýän maglumatlara görä sen haramzada tohumuna değişil adamlaryň çağalary bilen uruşdurylypdyr şu çağa. Ona indi häzir şu suut bolanna kimi siz günäkär etseňiz biz alyp da şoňa razy bolarsyk pikir etmäň biz şu suutda agdalan adamlaryň hemmesiniň kimi günäkärlense şolaryň hemmesini özümiz bärde ýuridiski taýdan dünýä uramalaryna ýetirip şolaryň anyklamagyny sizden hasap sorar, şolaryň anyklamagyna berer ondan soň. Sizin indi gitjek ýeriňiz ýok. Aýyr şu taýdanam şu adyn täzele sen ata-babaň gahrymanyň bolmanlar, sen ata-babaň edermenem bolmanlar, sebäbi sen ata-babaň, sen ataň ýa babaň gahryman edermenlik kitap ýazyp pohyp ýörsiň, şonýal bolan bolsa biz sen prezident bolmakaň tanardyk. Gahryman edermen mert adamlar обычный halkyň içinden tanalýanlar. Sen itin spisäňde ady ýok, haramzada, seni dünýä ýiniren ataňam, babaňam, tohum tijiňem, biziň köçelemizde de ady bolmasyn, biz şoňa halk bolup garşy, ganhor elini gana ulayan hökümet sizden talap etýäs şonu. Mähriban halkymyz, ähli türkmenler innem size ýüzlenmekçi. Ne görýäňizmi? Gurbanogly Berdimuhammedow halkdan hiç hili ruhsat soraman ähli ýerde özüniň ata-babasynyň heýkelini we özüniň heýkelini we öz islen itiniň ýene şunýal heýkel urýar, gadal çaýdaryp, gadallanmay ol kim bile
bir geden şoňa neme çykda jedip gurupýar, köçeler atlaryny dakya, siz gaty arkaýyn, şu zatlar halkdan soralman edilen zatlar. O aşağı pampersli yaşullara hava didip liderlip gurula zatlar şol. Şoň üçin arkaýyn baryp şu prezidentin heykellerini ýykyp bilýäňiz, halkdan bir ruhsat halkyň puluna, halky çero oçurda durka itin nemesin ýakyp şu itleri ýykyp bilýäňiz, dudan etmäsin hemme tarapdan hakyňyz bardyr. Çim bolu biziň çagalamyzyň galny oturan, öllür oturan, gıyna oturan, günahsız adamlar turmaya bas oturan, ine yan yakınına da bolup geçti. Onunla neçe wagtda ma geçen on tek bir ýyla geçen on neçe oglanmy Türkiýede jaýlandy. Näme şoňa bir samolyot uratmak kynmy. O Pökkovala diýen ýaly o kinoda bir bara baýlan samsyk çagasy ýaly golpýaran agtyny ştaýk okuwa urady otur. Gerek wagt samolyot, çasyn samolyotlaryna uçup gelip dur. Öz işleri gerek bolsa, özüne gerek bolsa, özüm gidip gelipýär. Karantinam diýen ok, adam diýen ok. Şoň üçin gaty arkaýyn başlawerin herekede içine indi mundan beter garaş oturmagy için neme ýok. Ene hökümet sizedem maýyň 30-na çen wagt berildi. Şo wagtda kelläňi işledip goşulyp ýetişýäňiz, işletmediňiz mana kemine uslowiýasyny aýtdy size. Özüňiz nähil bolsaňyz şo hili atwed alarsyňyz biziň täze gurjak Türkmenistan döwletimizde. Ene watandaşlar şonu aýtmakçydym. Şoň üçin gelin hemmämiz şu taýda agdyr bolup jemlenşip hemmämiz çykyş edelim, talap edelim. Häzir şu mesele çözülmän galmasyn, şu mesele gözümizi yummaly. Biziň ölümide neme çykanok, iýe çykanok, biziň gahrman nemelerimize iýe çykanok edermen. Intak bu bilinmän näçedir. Welaýetlarda näçe çagalar urulup öldürilýär. Näçe çagalar urulup öldürilýär armiýada. Ana o meselede var. Onam häzir kimin çagasy armiýada urulup öldürilen bolsa, enatalar Türkmenistanyň içindäki hemmäňiz uradyň gayrat ediňdänim uradyň şu halmyradagda adyny, familiýasyny, haýsy ýerde gulluk edenini hemem şu taýda näme bilýän informasiýalaryny kim şu çagaňyzyň ölümine sebäp bolan adamlaryň ady familiýasyny bilýän bolsaňyz, biz nesip bolsa täze Türkmenistanymyzda bu zatlaryň hakyny talap etmekçi, şu zatlary, şu meseleleri çözmekçi, düýpli jinayetkarlary ýüze çykarmakçy. Ine şunu aýtjakdym. Hem de halka edi oturan şu wagt ilçelikde her ýerde, her okruglarda badyr plan ýaman neme dotyr, açaçan bizat galyp açaçan eýdi otyr, açaçan beýdi otyr, adamlar köse otyrýar. Şuňal bilýän adamlaryň bolsa olaňa mat familiýasyny uradym gayrat ediňdäni. Indi şu meselelerin üstüne giýje ýatman biz işlemekçi. Ne halmyrada saparaýmam kemine we beýleki aktivistler bolup biz şunu işläp düzüp otyrýar. Özüňden hiç gorkman, gorkara zat ýok. Şun Süleymanjan öldüren bolsalar ertirkün ýene birini öldürerler. Gümün çeksinne gitsin Türkmen başyna düşen musallat bolar. Ene sağ bolun diňläniňiz üçin köp şunu aýtmakçydym.